Salam eziz watandaşlar, eziz ildeşler. Şu gün şu ýerde biz özümiz halk bolup ýygnanyşdyk, watandaşlar bolup ýygnanyşdyk. Şu taýda hemmämiz biziň Türkmenistan watanymyzyň ýagty gelejege tarap uly ädimler bilen ýöremegi üçin alada edýän ildeşler bolup, bir maksadyň daşynda jemlenişip, indi biz näme üçin maksadymyz bir bolsa, näme üçin jemlenişip bilmeli däl diýen soragy öz aramyzda maslahat etmek üçin ýygnanyşdyk. Häzir her kimiň öz pikirlerini aýtmagy üçin Enejan ýuwaş-ýuwaşdan bir-birden hemmesine ýer berersiňiz. Biziň şu taýdaky maksadymyzy aýdaýyn, ýygnanyşmagymyzyň esasy maksady ildeşler. Ynha bir giden oppozision toparlar bar, liderler bar. Halk tarapyndanam şular ýalak bir teklip bar. Näme üçin barymyz bir maksadyň daşynda jemlenişip, bir tegelek stoluň daşynda pikirlenişip, gürleşip bilemzok diýip edilýän soraglaryň jogabyny tapmak. Ýagny, oppozision toparlaryň içinde bir-birden sanap başlasak, Nurmuhammet Hanamow, Geldi Kärizow, Halmyrat Söýünow, Sapar Yklymow, Döwlet Baýhan, Çemen Öre, Azat Haýytbaýew, Allamyrat Rahym, Akbel Sapar aga, Myrat Kurbanow, başga kim bar meniň ýadyma düşmedik, sanamadyklarym. Şularyň hemmesini bir tegelek stoluň başynda jemlenişip, bir pikiriň daşynda bir iş edip bilerismi ýa-da bilmerismi? Eger halk isleýän bolsa, eger siziňem maksadyňyz halk üçin bir zat etmek bolsa, onda näme üçin halkyň islegine siz jogap berip kanagatlandyrmaly däl diýen sorag döredi. Şonuň esasynda-da şu taýda her kim öz pikirini aýtmak bilen, jemlenişmek bilen şolara ýakyn wagtda Öňümizdäki hepdäň içinde halk ine şu taýda 57 adam bar, 57 adam otyr. 57 adam bolup şulara çagyryş etmek. Halk halkyň islegi birleşmek, bölünişmek dälde. Maksadymyz bir bolup näme üçin birleşip bilemzok diýen soragyň astynda birleşip bilýändigimizi görkezmek, birleşip bilýänler bilen birleşmek. Hany indi şu barada Ynha, halkymyzyň nähili pikirleri bar, her kimiň öz pikirini diňlemek. Şonuň esasynda-da Enejan size söz berýän. Inşallah, ýakyn wagtda-da şolaryň ýaňky sanap geçen oppozision liderler, aktiwistleriň hemmesini şu tegelek stoluň başynda görünmek isleýäris. Wagtyny häzir agzybirlik bilen belläris diýip pikir edýän. Salam Türkmenistanlar, salam watandaşlar. Menem Nuryň aýdylanyna gaty gaty goşulýan. Şonuň üçin hem ilki sözi Aýna söz bereris Melýa Aýna. Söz sizde. Bor, sag boluň enejan. Menem şul aktiwist olarak şu bütün liderleriň bir tegelek stoluň başyna gelmesini isleýän. Sebäp diýseňiz, bu diňe biziň pikirimiz däl. Meň pikirimçe bütin halkam isleýär. Ine 30 ýyldan bäri oppozisiýa işinde işläp ýörenler, şol şol ýolda ýöräp ýörenler 30 ýyldan bäri hiç bir ýere barmadyk sebäbi halk bir ara getirmeli bütin halky. Bir ara ine çat çat ol o onuň topary bu bunuň topary diýip ine Nury dogry aýtýa şo toparlar bir ara gelende uly güýç bolýa. Aýry aýry bolanymyzda biz her kim bir bir nemeden çalýa başga özüniň aýdymyny çalýada. Eger bir ara şul ady geçilen bütin liderler oppozisionerler bir tegelek şol krugly stol diýilýär-de, şoňa otursalar, bir öz pikirlerini aýtsalar, öz tejribelerini aýtsalar, ine, şeýdende şeýle bolar, eýle edende beýle bolar, mysal, mysal, Kyrýaz, Kirýazow öz diňe ýuridiçeskiý pikirlerini aýtsa-da, şol nirä ýüz tutulýan bolsa tutulsa, şo nirä gidiljek bolsa gidilse, diňe biz öz aktiwistler diňe öz güýjümiz bilen ýöremäge çalyşýas. Ýöne bul bir ýere çenli gider. Soň yzyňyza gaýdyp seredeniňizde ara yzyňyzda aktiwistlerem galmaz, halkam galmaz. Men şuny diýjek bolýanda. Sebäp diýseňiz ýalňy ýalňyz hereket etmek isleýäňiz. Ýeke özüňiz hereket etmek isleýäňiz. Bu bolmaýar. Siz näme üçin ýola çykdyňyz? Halk üçin ýola çykdyňyz. Onda halkyň sözünem diňlemeli. Halkyň pikirine ýüz neme etmeli. Diňlemeli. Ine biz halk olarak bir ara geldik, toplandyk we sizden talap etýäs. Hemmäňiz bir ara geliň indi. Gelip bilýäniňiz geliň, gelip bilmeýäniňiz özüňiz bilýäňiz. Ana men aýtjak goýjak zadym şul. Sag boluň Enejan söz bereniňiz üçin. Başgalaram kän bu bu gün hemmämiz ine şu birinji gezek bütin şul toparlaryň aktiwistleri bir ara geldi. Ine şul az möçber däl häzir içimizde gaty kän aktiwistler bar. Şoň üçinem şul haýyş sizden bütin oppozisionerlere şu liderlere ýüzlenýän hemmäňiz oturyň düşüniň. Bor sag bol enejan. Aýna. Sag bol Aýna. Ikinji sözi almaka bir munt bir zady ýatlaýyn ýene Kakamyrat Hydyrow, Narjan Muzapberowa, Olga Çaryýewna garaz bularam aýtmak ýatdan çykypdyr. Hemmesine-de degişli. Adyny aýtmadyklarym hemmesine degişli. Indiki tegelek stolda hemmäňizi görmek isleýäs. Boldy. Aýna sag boluň Taňyrýalkasyn aýdanyňyz üçin. Menem siziň aýdanyňyza goşulýan, olar siziň aýdyşyňyz ýaly 30 ýyllap bärde boldy. Bular olaram pikir etýändir, bizem 30 ýyllap daşary ýurtda bolaly diýip. Ýöne biz öýe gidesimiz gelýär. Şonuň üçin hem hemmesiniň birikmesini bizem isleýäs. Enejan, Indiki biziň sözi 30 ýylymyz ýok. Men Ýok, şony biziň aýdaýyn. 30 ýylymyz, şonuň üçin ýani biziň Hawa. 30 ýylymyz ýok, galmady. Niýetimizem ýok galmak. Sebäbi biziň aňyrda çagalarymyz bar, enelerimiz bar. Indiki sözi Murat Kylyçiçe bereýin, sebäbi bir ýeri howlukýar. Şonuň üçin Murat Kylyçewiç söz sizden. Sag boluň Enejan. Salowmaleýkim hormatly watandaşlar. Ine şu günki zoom ne DWT toparyndan ne bir topardan gurulmady. Şu günki zoom aşakdan bular TikTokda aktiwistler gürleşip şolaryň inisiatiwasy boýunça guruldy. Şonuň üçin men goşulýan hemme aýdan ýaňky aktiwistleriň sözlerine gaty dogry häzir bir wagt geldi ýa biz ukyply göreşýäs ýa-da biz her kim aýratyn göreşip ýene bir on-on bäş ýyla ýaňky diktatura gidýär. Şonuň üçin men hemme oppozision liderleri hemme Kiçijik lideriň toparlaryny hemmeleri çagyrýan şu krugly ýaňky tegelek stola. Şu ýerde her kim aýdyp öz pikirini, öz ýaňky hereketini näme etjegini aýdyp bileleşip bir ýaňky ştab hökmünde biz işlemeli. Sebäbi aktiwistler görgüliler köp däl. Şul aktiwistleri onam pytratsak biz onsoň ýaňky bir muşt bolmaýasda. Şoň üçin men goşulýan. Teklip edýän indiki altynjy gün üçünji oktýabr 21 nol nolda şul biz ýene bir gezek duşsak şu çagyryşymyza şul adamlar gelip bilse indiki gezek duşup gürleşäýsek gowy bolardy sebäbi hepde arasy protestler bolar Amerikada biz gatnaşyp bilmeris. Sag boluň. Sag boluň Murat Gylyçewiç. Sizem bize gelip goşulanyňyz üçin çok köp minnetdarys biz. Indiki sözi men suda beren abla beresim gelýär. Oň balnoý balnoýa seretýär, şonuň üçin hem işi bolansoň suda beren abla bereýin. Sag bol Enejan söz bereniň üçin. Taňryýalkasyn. Salam eziz ildeşler, watandaşlar. Hormatly ýaşulular, aktiwistler, hemmäňize ýalkymly salam. Menem ýaňky aýdylanlara polnusty goşulýan we gollaýan. We şu liderleriň hakykatdan-da ine ýaşulularymyz bar, 30 ýyldan bäri ýurt daşynda, öň ýurt içinde şu diktator režimiň elinde horluk çekip soňam özlerini zordan daşary ýurda oklan bir giden ýaşulularymyz bar. Yklymow Sapar aga, ha, e, Halmyrat aga bar, Muhammet Düýeji bar, Ak Muhammet Welsapar aga bar. Ol Taňryýalkasyn agam siz goşuldyňyz efire. Myrat Kurbanowiç bar, o-da geldi. Ýöne eýleki ýaşululara bärden seslenmek isleýän, gaýrat edip halka goşulyň. Siziň saýaňyzda 30 ýyllap gömülip aşakda eräp, çüýräp oturan halka aýaga galdy. Siz galdyrdyňyz ýaşulular. Indem siz şu aýaga galan halkyň öňüne düşmegiňizi sizden haýyş etýän. O topar, bu topar bize gerek zady ýok. Ýüz ýyllabam gerek däl. Siz lidermi? Siz biziň ýaşulymyz. Siz bize ýol görkezdiňiz, aýaga galdyrdyňyz. Indem soňuna çenli bu halkyň öňünde durmagyňyzy sizden gaty ullakan haýyş etýän. Indiki Zoom proteste-de goşulmagyňyzy haýyş etýän. Bir üýşüp, goşulyşyp bir maslahat edeliň, näme edip bolýar, näme edip boljak. Sebäp diýseň bu. O topar bilen, bu topar bilen bu režimiň ýykyljak aladasy ýok. Birleşeliň. El eli ýuwar, iki el birigip ýüzi. Gaýrat ediň agalar. Gaýrat ediň goşulyň. Halka goşulyň. Sebäbi goşuljak halkam o grupba, bu grupba diýýäňiz weli goşulyp bilenok. Gorkýar. Öňe çykjaklaram çykybilenok. Emma siz biziň öňümizde dursaňyz, şu gorkup o gömlüp ýatanam ýerinden turup siziň yzyňyzdan ýöreýär. Gaýrat edip goşulyň agalar. Boldy enejan men aýdyp boldum sag boluň. Sag bol Südeberen abla, Taňryýalkasyn aýdanyňyz üçin. Menem şu Südeberen ablaň aýdanyna goşulýan. Şoň üçin hem hemme ýaşululary hemmesini goşulmagyny aýtýan ýani goşulsynlar bize. Biz aşakdan gelen aktiwistler biz hemmämiz agzybir bolduk indi siziňem agzybir bolma mahalyňyz geldi. Indiki sözi men Allamyrat Rahymowa bereýin. Hoş geldiňiz Allamyrat Rahym. Salowmaleýkim adamlar. Men hem şu wagt wagtym birazjyk ýaňy men gatnaşyp biljek däl diýdim, boş ýöne aralykda şu wagt girdim. Birazjyk işim aladam bolansoň bar. Emme goşulýan, doly goşulýan şu umuman ideýa, Nuryň aýdýan ideýasyna goşulýan hemmeler Häzir jebisleşmese, bolmasa her kim häzir bir kelle bolup neme hereket etjek bolýar, her kim ýorgany öz üstüne çekjek bolýar. Bu diňe adamyň şu halk üçin däl-de bir gara nähilidir bir öz bähbitjigi üçin şular ýaly hereket edýändigini görkezýän görkezýän bir alamat şu. Sebäbi ýaňy biri aýdýar, biziň hemmämiziň maksadymyz bir, hemmämiz ýurdy düzetmek, hemmämiz ýagdaýy düzetmek diýýär, hemmämiz Diktatory gidirmek, demokratiýa gurmak. Ýok, hemmämiziň maksadymyz bir däl-de. Şol hemmämiziň maksadymyz bir bolan bolsa, onda bir eýýäm birleşilerdi, bir eýýäm özara dilem tapylardy. Şol iň gynandyrýan ýerem şo biziň maksadymyz bir däl, köpimiziň. Köpimiz, şu käbirlerimiziň, köpimiziň diýmäýin, käbirlerimiziň esasanam şol özlerini öňden bäri lider hasaplap gelýän käbirleri şol barjak häkimiýeti özleri ele aljak. Özleri aljak, bizi ertjek däl beýlekileri, hawa, beýlekileriň pikiri başgarak bolsa şoňa çydajak däl, onda oň ýaňky häzirki Berdimuhamedowdan tapawudy näme? Şolaň tapawudy bolmaýar. Şo taýyp barsa häkimiýetiň başyna kim baraýsyn häzir perişde baraýsyn. Häzir köpçülik bolup barmasak şolar bir kiçijik bir toparjyk bolup barsa işi gaýdýar ýurduň ýene-de. Biz köpçülik bolup barmaly. Köpçülik bolup baramyzda-da, hä, düýn näme söz berdiň, indi sözüňde dur diýmeli. Şu taýdan gidilende-de bile gidilmeli şo taýyk baryp. Onsoň aňyrda partiýa döretseňiz dörediberiň, näme döretseňiz şo taýyk barylansoň dörediberiň. Häzirem dörediň, häzirem özara topar bolup giriň, ýöne bileleşip oturalyň. Şu bileleşip pikir alyşmaga birazajyk ygtyýaryňyz çatsyn, birazajyk öz egaňyzy we men-menligiňizi birazajyk gyra goýuň. Halk halk üçin, özüňiziň geljegiňiziň, nesilliňiziň geljeginiň bähbidi üçin birazajyk şojagazda men-menligiňizi birazajyk indi gyra goýuň. Sebäbi indi Boljak iş siz özüňiz öňe çykyp bir zat edibiljek bolsaňyz ederdiňiz. Ýöne indi gördüňiz, soňky iki ýyl bäri hany näme etdiňiz, näme gala aldyňyz? Halas ediş komitet diýdiňiz, her her hili gör diýdiňiz, bir giden zat döretdiňiz. Nämäni halas etdiňiz? Hany bir halas edip barýan zadyňyz barmy, görkeziň. Hiç zadam, özüňizi bir halas edibilýäňizmi ol ol halas ediş komitet diýip tutuş ýurdy halas eder ýaly kiçijik bir topar bolup. Biz üýşmesek hiç zadam halas edibilemzok. Üýşüp ullakan bir güýje öwrülmesek, biziň halas etjek zadymyz ýok, özümizem, öz pogumyzam halas edibilemzok. Şoň üçin nara, gaýrat ediň-de, topar bolup geliň, öz toparjygyňyz bilen geliň, ýöne bir stoluň başynda ine şeýdip bir zumda oturyp maslahat etmäge siziň birazjyk gaýratyňyz çatsyn. Şony edip bilmejek bolsaňyz, onda niýetiňizi düşündiriň, siziň niýetiňiz näme onda? Onda gidiň şu taýdan men oppozisiýa diýen sözi agzamaň bolýa men ýurda bir zat etjek diýibem agzamaňda gidiň wapşe şu zatlaň töwereginde görünmäň onda asla. Eger siz hakykatdan hem ýurt üçin bir zat etjek bolsaňyz hawa her kimiň birazjyk pikiri gapma-garşyrak gelip biler her kimiň birazjyk öýke-kinesem bardyr. Ýöne şony halkyň bähbidi üçin, eger hakykatdanam halk üçin, döwlet üçin, ýurt üçin, Watan üçin bir zat etjek bolsaňyz, şojagazda öýke-kinäňizi bir gyra goýmaga, şoň üçin şony bara pida bermäge taýýar boluň. Şojagazda öýke-kinäňizi bir gyra goýup bilmeýän bolsaňyz, Watanyň, halkyň hatyrasy üçin, onda sizi hiç kim. Onda siz hiç kim, siz şeýdip özüňizi görkeziň. Hakykatdanam Watan üçin bir zat edýän bolsaňyz, Hakykatdan hem özüňiz özüň öz geljegiňiz üçin bir zat etjek bolsaňyz şojagazda öýke kinäňizi bir gyza gyra goýaýyň onda şoň hatyrasyna. Saklaň öz ýanyňyzda öýkäňizi. Hawa birine öýkäňiz barmy? Birinden öýkelediňizmi ýa birine bagyşlap bilmejek biriniň bir etmişi barmy siziň öňüňizde? Bagyşlamaň şol adamy. Şu birki sany adamy bagyşlamaň, şoň bilen gürleşmäňem. Şoň bilen gatnaşygam saklamaň. Ýöne şu taýda oturyp beýlekiler bilen maslahat edip bolýandyr-a. Şol adamyň adynam tutmaň. Bolýa kimdendir, kimdir birinden öýkelän bolsaňyz. Meňem bar içinde şu taýda öýkelän adamlam bar, ýigrenýän adamlamam bar. Ýöne şonda-da umumy işiň hatyrasy üçin men gelip şu taýda oturjak, gürlejek, şol adamyňam pikirinem diňlejek. Gerek ýerinde men garşy bolsam, garşy pikiremem aýdybilerin, ylalaşamogam diýip bilerin. Ýöne bir umumy işiň hatyrasyna gelip oturyp bolýandyr-a şu taýda. Adamlar! Sapar Yklymowiç! Halmyrat aga! Geldi käriz, geliň-ä şu taýda, oturyň şu taýda. Ol egeňizi şun ýaly ullakan egeňizi öýüňizde tutup baran siziň bir bar prezident boljak bolýan. Bolup bileňzok-ow siz prezident. Siz şo taýda hiç kim ertenok. Biz üýşüp baryp bilsek kaýyl bolaryn. Ýöne üýşüp baralyň, kim prezident bolmaly, kim orunbasar bolmaly, kim çopan bolmaly, ony şo taýda onuň bellisi bolar. Halkyň özi saýlar şony. Şo taýda onuň şo partiýajygyň bilen saýlawa gatnaşyň. Özüňizi görkeziň, özüňizi häzirden görkeziberiň halkyň öňünde. Halk häzirden tanap galsyn, baraňyzsoň gerek bolsa gollarlar. Ýöne şu wagt bir gijijik bir topar, üç-dört sany adam bolup siz näme etjek şu wagt? Siziň aljak galaňyz ýok. Biz gala alsak üýşüp alarys. Gala alsak şu alynjak galany biz üýşüp alarys, hemmämiz üýşüp. Soňam şo gala deň şärik bolarys. Ýöne şonuň üçin geliň bir şujagazda bir gijijik toparjyk bolup oturmaň öz ýanyňyzdan indi. Näçe wagt indi gerek size şoňa düşünmek üçin? Hiç zat alyp bolanok. Ýekäň çaňy çykmaz diýipdirler. Siz üç-dört adam bolduňyz, şo ýeke bolduňyz. Emma ine şu wagt gelip otyrlar adamlar ynha. Diýmek şolaryň niýeti gowy, ine diňläp otyrlar. Belki kimidi kimdir biri meni hala halaýanam däldir. Ýaňky aýdyşym ýaly menem halamaýanam bar. Ýöne ýaňky ýaly şu umumy işiň hatyrasyna geliň. Gaýrat ediň-de geliň how şu öýkäňizi bir gyra goýuň. Biri öýkelän bolsa aýdyň maňa, telefon ediň aýratyn ötünç soramaly bolsa, şu işiň hatyrasy üçin men sizden ötünçem soraýyn. Gaýtalap-gaýtalabam soraýyn. Ýöne şu şul işe birazjyk goşanjyňyzy goşuň, geliň. Menem size geçirimlilik edeýin, sizem maňa geçirimlilik ediň, nirede bir ýerde bir zat diýşen bolsak, şony häzir indi ýatlap oturmalyň. Men soňky wagtlar size hüjümem edýän däldirin. Men geçen ýyl hawa men etdim käbir oppozisionerleň üstüne süründim diýdim. Hawa hemme kişiň kemçiligi ýeterlik. Menem ony näme üçin diýdim. Ýene men şo geçen ýyldan bärem çagyryp gelýän. Geliň o bir stoluň başynda oturalyň, oturalyň, oturalyň diýip gelýän men mydama. Ýok, her kim öz başyna gel, ine bize geliň. Ýok, bize geliň, hersi bize geliň. Ýok, indi şu taýda ortak bir zat indi şu taýda. Ine şu taýda biz haýsy bir topara diýemzok. Bolýa indi Sapar aga bize geliň diýdi. Ýene biri bize geliň diýdi. Biz indi olara barjak däl. Siz bize-de gelmäň. Bolýa, bizem bir kiçiräk ynha Birleşen Türkmen oppozisiýasy diýip bir özara geňeş döretdik. Oňa-da gelmäň. Ýöne siz şu taýt gelip bilersiňiz-ä. Ine şu geňeş hem däl, şu Birleşen Türkmen oppozisiýasy hem däl, şu Halas ediş komiteti hem däl, şu ine şu topar ullakan halk ine şul adamlar näilem bolsa halkyň öňüne çykyp ýüzüni açyp çykyş eden halkyň wekilleri. Şular hakyky wekiller. Ine siz adamlar siz halkyň hakyky wekilleri. Siz ýurt üçin bir zat etjek bolýaňyz. Indi şol adamlara men aýdýan, şu oppozisiýanyň ýaňky wekilleri, geliň indi şu taýyp geläýiň. Şu taýyp geläýiň, egaňyzy aýyryň-da. Eger şonam indi etmeseňiz, indi geljekki ýygnaga gelmeseňiz, onda adamlar bilip goýuň, sizem bilip goýuň, şol adamlar hem bilip goýsun. Siziň halkyň bähbidi bilen şol adamlaň hiç hili işi ýok şol adamlaň. Şu taýyp gelip bilmese şol adamlar oturyp, şu taýyp gelip bir-iki sany söz aýdyp bilmese halkyň bähbidi üçin, Onda şol adamlaň edýän işi bar, halkyň bähbidi üçin däl. Onda şol adamlaň özünde, zannynda şu Berdimuhamedowyň niýetinden gowy niýet ýok onda şol adamda. Şol adamlaň onda niýeti nähilidir bir bir gizlin ýol bilen, bir garaňky ýol bilen, bir kölgeli usullar bilen häkimiýeti ele almak, biz ýaly on ýalylaram eritmek däl. Şony şon ýaly däldigini subut etjek bolsaňyz, onda geliň şu taýda, ana oturyň, halkyň öňünde çykyş ediň. Niýetiňiz näme düşündiriň şu taýda. Meň aýtjak zadym şol adamlar, men şul işiňizi gollaýan, gaty gowy gollaýan, iki elim bilen gollaýan, şolaň hemmesinem çagyrýan, menden öýkelänlerem bolsa gelsinler, menem olardan öýkelänem bolsam geljek oturjak, şolaň ýüzüne seredip oturjak. Diýsinler ýüzüme, şu taýda diýibilseler diýsinler, beýle bolmasa arkadan diýsinler, telefon etsinler, özara çözülişeris. Ýöne adamlar men gollaýan, gaty, gaty çyn ýüregim bilen Sag bolsun aýdýan şu şuny başlan adam şuň başyny başlap şul ideýany öňe sürenleň hemmesine Taňry ýalkasyn adamlar wagt geldi indi hakykatdanam gaty bişişdi bolmasa indi görýäňiz-ä bular indi ýygnap äkitjek bolup durlar how bular şun ýaly barmagy barmaklary çöpläp çöpläp neme etmek döwmek aňsat zat häzir ýumruk bolup bilemzok şoň üçin biz ýene çöpläp ýörler barmak çöpläp ýeke. Hany biz häzir üýşeli ullakan güýje öwrüleli, nädýärkä halkara jemgyýetçiligi biziň gepimize gulak asyp başlarlar. Bolmasa häzir halkara jemgyýetçiliginem bize hiý ünsüni çekip bilýäsmi? Ünsüni çekip bilemzok. Sebäbi biz güýç däl. Ullakan bir güýje öwrülip bilemzok. Şonuň üçin olaram äsgerenok. Hökümetem äsgerenok. Diktatoram äsgerenok. Biziň o ilçihanamyzam äsgerenok. Türkiýäň polisiýasam äsgerenok. Äsgermezem. Sebäbi biz özümiziň güýjümizi görkezip bilemzok. Näme üçin onsoň olar äsgersin? Şu äsgerler ýaly boljak bolsak üýşmeli aýry adamlar. Men size ýüzlenýän ýene-de Halmyrat aga, Sapar aga, men janym tenim bile sizi çagyrýan. Bir ýerde menden gaty gören bolsaňyz bagyşlaň, bagyşlap bilmeseňizem geliň şul adamlaň hatyrasyna, halkyň hatyrasyna geliň şu taýda oturyň. Bolýa adamlar sag boluň. Meniň aýtjaklarym şu. Aýyň wagtynam aýdaýalyň Allamyrat aga şo haçan haçan öňümizdäki. Myrat aga dagy şu Amerikadan gaýdyp gelemizsoň gowy bolar diýýär onuň belki şoň şoňa gabatlabrak eder. Aýyň biri bolýamy Myrat aga nähili görýäňiz nähili pikir edýäňiz şonam onsoň aýdaly aýdanymyza görä haçandygynam bilsinlerde. Biz mysal üçin men düýeji we aktiwistler birine ýolda bolýas. Biz bize üçi ýaňky altynjy gün häzir aýdaýyn toçno altynjy gün üçe bolýar oktýabryň üçi bolýar. Onda üçi diýip aýdalyň üçi diýip çagyryş edeliň şu wagt ildeşler Pardon bolup. pardon ýalňyşdym ikisi bolýar oktýabryň ikisi hemmeler boşrak bul adamlara-da bir hepde öňünden wagt berýäs işleri bolsa gyra aýyrar ýaly ýaňky arasynda gepleşikler geçirer ýaly. Aýyň ikisini agşam sagat dokuzda şeýlemi? Stambul wagty bilen. Istanbul wagty bilen sagat dokuzda aýyň ikisine watandaşlar ýene şu zoom gepleşik bolar, link paýlaşar. Hepdäň näçinji güni bolýar? Altynjy gün bolýar ertir. Bazar güni edip bolanokmy? Bazar güni bolmazmyka? Gowşudan. Maslahat. Bilmedim. Bazar gün, bazar gün bolsa bazar gün edeliň. Onda gündiz etsek näli ýa agşam bolsunmy ýene? Ildeşler siz näme diýýäňiz hany bir sesiňizi çykaryň-a bir bolýa bazar gün esasy şolaryň nemesine görä etmeli. Ony ýene bir sapar neme maslahatlaşar soň hemmesini aýratyn aýratyn ýene bir neme iberäýmeli bolarda. Bazar gün irräk edäýeris-dä. Seňem bir çäräň bar diýdiň-dä ikisine Nury. Ýok, Nury. tek hiç zat belli Aýyň däl, ikisine. Nury. Aýyň ikisine sen bir Ýok, çäräm entek bar belli diýdiň-ä, däl. şonam şonam göz öňünde tut. Hawa, aýyň ikisine öýländen soň, hepdäň altynjy güni adwokat gelýär, mülteji sygynmalyk barada dernege, ana ol Şoň olam şoň üçin şoň üçin gaýta saňa-da birazjyk boşaşar ýaly, Dogry. ba bazaryň bolsa gowy bolaýmasa, ikisini ýa-da Aýyň üçüni edäýeliň, şu wagt aýdalyň, bellisini aýdalyň, soň eýle boldy, beýle boldy, iki neme bolmasyn. Aýyň üçüne Istanbul wagty bilen sagat dokuzda, ýagny göni bir hepdeden şu gün bazar güni, indiki hepdäniň 21 nol noluna bazar güni, aýyň üçüne, oktýabrda. Bolýa. Atamyrat Rahym, sag boluň, Taňryýalkasyn. Atamyrat Rahymow. Sözüňiz üçin indiki sözi Dürsoltana bereli, biziň bir ýaşajyk aktiwistimiz ine Dürsoltanam, gahrymanymyz. Hany Dürsoltana söz bereliň indi. Salowmaleýkum watandaşlar. Sag boluň Enejan apa. Menem aýdylan zatlaryň hemmesine goşulýan we ýaşululardan meňem haýyşym birleşmesi sebäbi ine biz halkyň içinde bolup durup Istanbulda esasanam pikirlerini bilýäs-de bize soraýarlar ina şunça ýyllap näme başardyňyz öz araňyzda jemlenişip bileňizok siziň eliňizden gelen zat bolmaz zat diýip tankyt edýär-de halkyň içinden tankyt edýän adamlar bar. Owa indi her birini aýratyn aýratyn diňläp görseň her hili Alamyrat aganyň aýdyşy ýaly öýkelänler bar arasynda. Ýöne biziň aramyzda-da bolýar. Bizem özara düşünişmän ýene-de özara gepleşip, öňküsi ýaly dowam edip bilýäris, ýaňky zatlary efire ýaňsytman. Meň haýyşym halk bähbit halk bähbidi üçin şo Kime gaharlanan bolsaňyz, kimden öýkelän bolsaňyz, bir gyra goýup, bir jemlenişiň. Sebäbi käbir toparlaryň liderleri bir maslahat berse, başga bir toparlaryň liderleri şony ýalňyş diýip hasap edýär. Soň ýaňky biziň ýaly ýa bizden başga aktiwistleriňem birazjyk kellesi garyşýar. Indi haýsy dogry, haýsy nädogry özüňiz bilýäňiz, biziň birazjyk tejribämiz pes syýasy ugurdan. Şonuň üçin bir toplanyşyň, halk üçin haýsy ädim dogry bolar, Şony özara maslahatlaşyp, iň azyndan şo karara bir geleli. Ine, watandaşlarymyzyň aýdyşy ýaly, topar-topar bölündik. Ýaňky liderleriň özara. meselesi diýelim dä, meseleler ýüzünden aktiwistler hem käwagtda biri-birine birazjyk ne to garaýar. Şoň üçin gaýrat ediň, haýyş edýäs hemmäňizden ýaşulular. 30 ýyllyk tejribäňizi biziň bilen paýlaşyň, bize ýol görkeziň. Biz görşüňiz ýaly elimizden gelenini etjek bolup otyrys. Halkam ene şonuň ýaly, halkam doýdy. Uklap oturan adam ýok. Ýöne adamlar görüp otyr, biz birleşip bilmedigimiz üçin, agzybir bolup bilmedigimiz üçin halk dur näme etjegini bilmän. Gaýrat ediň, meň aýtjak zadym şu. Sag boluň Eneje apa söz bereniňiz üçin. Dürsoltan sag bol, Taňryýalkasyn. Menem seniň aýdanyňa goşulýan. Biziňem aramyzda öýke-de bolýar, kine-de bolýar. Ýöne biz ýene-de öz işimize, öz Watan üçin göreşmäne dowam etýäs. Indi biziň aramyzda bir mollum-a. Rozmyrat mollum, söz sizden, sözi size berýäs. Sizem bizden mollum bolduňyz, öwretdiňiz köp zady. Söz sizden, mollum. Mikrofon aç mollum. Salowmaleýkim watandaşlar. Menem ýaňky şu aýdylan gürrüňlere goşulýan. Mama. Şu ýaşululary hemmämiz aktiwistleri bir nämä çagyrýaryn. Nämä çagyrýaryn. Birden berdiňiz men taýýar derdim de öňünden duýdurman. Şoňa geliň aktiwistler şu agzy bir bolaly, bile bolaly. Bolmasa ýaka ýeke atyň çaňy çykmaz diýen ýaly. Bize indi her hili dürli hüjümler hem bar. Biziň nirde ýaşaýan ýaşaýanlygymyzy öwrenmek isleýänler bar. Häzir Istanbulda ýaşamak birazrak aktiwist bolup gaty kyn boldy. Şoňa birinjiden agzymyzy jem etmesek, Ýaňky diýişi, bärde diýilişi ýaly, Alamyrat Rahymam diýdi, biz bir-biri alyp mürede ýok edýärler, o hiç gürrüňsiz. Indi bärde häzir bir näme etseň günäkär bolup dursuň-da, bolmasa biz ýa Watan üçin, ýa bir näme üçin bir garşy gürrüň etmedik. Öz hak-hukugymyzy talap edýäris. Hiç hiç hili gürrüň ýok. Şu hak-hukugymyzy talap etmege-de bize hiç hili bärde, daşary ýurtda Şuňa hiç hili neme bermeýärler, mümkinçilik bermeýärler. Şonuň üçin birinji oçert men şu agzybirlige çagyrýan hemmämiziň. Haçanda biz güýjümiz az, neme bolsa az bolsa, ejiz bolsak, şol wagt biziň duşmanymyz güýçli bolýar. Şonuň üçin ejizlemäli, goşulyşaly, köpelişeli, güýçleneli. Indi mundan hem soň şunuň ýaly dowam edeli. Köp sag boluň. Men diýjegimi diýdim. Sag bol mollum. Aýdan sözüň üçin Taňryýalkasyn. Indiki sözi men Zarina Ataýewa beresim gelýär. Olam biziň aýal-gyzlar aktiwistimiziň, çadymyzyň aktiwisti. Şonuň üçin Zarina Ataýewa söz sizden. Sag bol Enejan dogan söz bereniňiz üçin. Salam eziz watandaşlar. Men Zarina Ataýewa. Menem şu kiçiräjigem bolsa öz tegelek stoluňyza çagyranyňyz üçin örän minnetdar. We ýer gökdäki arzuwym ýerde gowuşdy. Haçandan biz şular ýaly tegelek üýşüp bir hereket etmekçidik. Indi şu günki gün geldi. Men häzir öz gezegimde menem şu Allamyradyň ýaňky diýen aýdanlaryna goşulýan, gaty dogry zady aýdyp belläp geçdi. Biziň ýaşulularymyz 30 ýyl mundan öň başlady şu hereketi. Ýöne hiç bir agzybirlik bolmanlygy sebäpli her kim bir tarapdan baryp şu 30 ýyl wagtymyzy biz sarp etdik. Ýene-de biz 30 ýyl sarp etmäne biziň wagtymyz ýok, biziň ömrümiz gidip barýar. Çagalarymyz ulalyp barýar. Şonuň esasynda-da şu ýaşululara men ýüzlenmek isleýän. Ine, Halmyradow, Halmyrat Söýünow bar, Sapar Yklymow bar, Geldi Kärizow, Maksat Baýramowiç, Olga Çaryýewna, Kakamyrat Hydyrow bar. Şolaryň hemmesi üýşüp bize goşulsa, biziň alyp barýan ýolumyz çaltdan çalt bararys we öz arzuwlarymyza ýeteris. Şonuň esasynda-da hemmämiz kite adam gaty görýär, kine edýär, şony ýatdan çykaralyň. Her kimde bolýan zat bu. Adam gatam görüp bilýär, adam bir-birini ýigrenibem bilýär. Ýöne bu ýolda biz bir-birimizi ýigrenmegiň deregine el-ele bereli. Biz bir bek stena ýalak bolup duralyň. Bizi ýykyp bilmesin hiç bir güýç. Biziň hemmämiz bilelikde bolalyň. Şonuň üçin hemmäňizden haýyş edýän, şu günki gün şeýle kiçiräjigem bolsa üýşdük. Bu günki gün 28 sany adam biziň şu Zoom konferensiýamyzda otyr. Ertirki gün nesip bolsa bir 158 sany bolarys. Şeýdip biz köpelibereris. Ýöne bärde bize agzybirlik gerek. Şu agzybirligiň bolmadyk ýerinde hiç bir wagtam iş ugruna baranok. 30 ýyllap şu ýaşulularymyz biziň başlady, bizden öň başlady, biz çaga wagtymyzdan başlady, şu günki günem şolar dowam edip otyr. Ýöne şu güne çenli alan galalary ýok. Şu güne çenli şo diktatura döwrüni sürüp otyr. Ol prezident gitse, täze prezident gelip diktator bolýar. Häzir biz buny ýene aýyrdyk diýip begensek, ýene bir diktator geler, agzybir bolmasak. Eger agzybir bolsak, biz diktatora ýol bermeris. Şonuň esasynda-da meni şular ýaly konferensiýaňyza çagyranyňyz üçin gaty minnetdar, begenýän, agzybirligimiziň alamaty bolup dur şu taýda. Kän bir gürläp oturmaýyn, hemmäňiziň aýdan sözleriňize goşulýan, gaty dogry zady aýdyp belläp geçdiňiz. Menem öz gezegimde kiçiräjigem bolsa öz pikirimi aýdaýyn diýdim. Sag bol Enejan dogan söz bereniňiz üçin. Zarina ullakan minnetdar. Taňryýalkasyn hem efire geleniň üçin hem söz aýdanyň üçin. Indiki sözi men şu ýerde bir ýene-de bir ýaş aktiwistimiz bar, Ezize söz beresim gelýär. Ezizem şu konsulstwada birine çykan oglan, şu diktatoryň nemesine garşy taýak iýeniň o biri şularyň, Ezize-de söz bereli. Eziz söz senden. Salowmaleýkim ilki bilen watandaşlar hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Menem şu ýerde diýjek zatlarym aýdyp geçilenleň hemmesine goşulýan. Esasam şu ýerde Allamyrat agamyzyň sözüne goşulýan. Bir üýşüp bir ýumruk bolmak gerek diýen zady agzybirlik. Şo agzybir bolsak alynmajak gala-da ýok, döwülmejek bina-da ýok. Şoň üçin hemmämiz agzybir bolsak Meňçe gowy bolarmyka diýýän. Hemem şu ýerik gelip gatnaşmadyk oppozisionymyz bar şolara-da bir haýyş etýän. Indiki gezek ýene-de şunýalak zoom toplantymyz bolanda, ýygnagymyz bolanda şo gelip gatnaşmaklaryny haýyş etýän. Bu topar diýlen zady onsoň ýurdy düzedemizsoň edibererler. Ýöne şu wagtam etsinler, ýöne hemmämiziň bir pikirimiz bir gelsin diýjek bolýan-da. Esasy şu zatlar agzybirlikden ybaratmyka diýýän. Agzybir bolsak alynmajak ýaňky diýşim ýala gala ýok. Hemem galan zatlaram şo Oppozisionlara bagly-da, ýurtdaky indi raýatlar bilen kämahal gürleşýäs, zat etýäs. Hemem bärdäki, Stambuldaky raýatdaşlarymyz bilen gürleşýäs. Olaň diýýän zady, siziň özüňiz diýýär, öz araňyzda dawalaşyp ýörsüňiz diýýär. Onsoň biz kime ynanyp, kime goýmaly diýýär. Dogry, halk aç, kösenýär, her kim öňe gidişlik edesi gelýär, gowy ýaşasy gelýär. Her kim öz hak-hukugyna görä ýaşasy gelýär. Ýöne bolanok. Çünki näme üçin bolanok? Diktator diňe üstümizden neme edip dur, agzalalyk döredip dur. Oppozisionlaňam içinde jan edip düşündirýäni bar, öňe gidişlik etjek bolýany bar, içinde yzyna çekýänem bar. Şonuň üçin hemmämiz bir Pikirimiz bir gelse gowy bolarmyka diýýän. Enjan genje söz bereniňiz üçin köp taňyrýalkasyn meni diňläniňiz üçinem watandaşlar köp köp sag bolsun aýtýan hemmäňize. Sag bol Eziz Taňyrýalkasyn. Indi sözi men şu ýerde bir ullakan ýaşulymyz bar. Özem žurnalist ýaşulymyz, ýazyjy. Ak Welsapar aga söz sizden size söz bereli. Bolýa, köp sag bol. Men şo öň başdaky nemeden ýaňky sanaw düzdüm-ä, söz bermek. Şo boýunça gidermikaňyz diýdim welin soň diňe eliňi galdyryp neme etmeli edipsiňiz-dä, men bilmän galypdyryn. Zeleli ýok. Indi menem şu taýda bir aýtjak zadym bar. Neme köp gaýtalanýar-da şu agzybir bolalyň, agzybir bolalyň diýen söz. Biz şuny gaty köp wagtdan bäri eşidip gelýän-dä men bir 20-30 ýyldan bäri. Ýöne başda agzybirdik biz. Şonuň üçin hem agzybirlik halk demokratik halk hereketini döredip bildik. Sebäbi şo wagt bizi bir uly maksat birleşdirdi. Türkmen dilini goramak, türkmeniň milli mertebesini goramak, Türkmenistanyň garaşsyzlygyny gazanmak. Şol uly nemeleň daşynda biz birleşip bildik. Türkmen intelligensiýasynyň bir öňdebaryjy bölegi hemem halkdan iň gowy şu okumyş adamlar. Olar mollumam däl, ýazyjam däl ýa başga bir zadam däldi, ýöne köp okaýan hem köp zatlary bilmäge höwesli adamlardy. Hem öz öz watanyny söýýän. Şoň üçin bir aýtjak zadym bar, şu agzybir bolalyň, agzybir bolalyň diýip agzybir bolup bolanok adamlar. Şuny berk belläp goýuň. Adamlary birleşjek adamlary, agzybir boljak adamlary bir beýik maksat, bir arassa maksat birleşdirýär. Şo maksadyň daşynda birleşýär adamlar. Bir ol maksat diýmek, bir arassa maksat diýmek, bir sowukda ýa garaňkyda ýanýan ot ýaly. Şol oduň daşyna adamlar Egele bolýarlar, üýşýärler. Şeýdibem şol oda çoýunýarlar hem şo ody has belentden ýakýarlar. Şoň ýaly şo agzybirlik diýilýän zadam bir maksadyň daşynda döredip bolýar-da agzybirligi. Ondan şoňa eger-de sen şu agzybirlik diýilýän ýaňky topara agzybir bolýas, ynha üýşýäs diýip, diýip şo topara sen eger-de şoňa gelmejek adamlary getirseň bar-a, Ol gelesi gelenok-da, seni äsgerenok, seni adam hasap edenok, oň maksady başga. Şol şonda sen şol şol adamlary şeýle adamlary getirseň araňa, onda olar barybir bozýar seň şol guran guramaňam bozýarlar, seň başlan işiňe-de zyýan berýärler, aýagyňdanam aslyşýarlar, seň içiňi bilip, seň içiňden urýarlar gaýta. Şoň üçinem Şu meselede indi meň şunça ýylyň içinde gazanan tejribäm şol, şuňa bir mümkin bolsa üns beriň. Ynha indi şu gün diýseler atlan ha atlan, mert ýigit ot çeýnär syrtlan diýlişi ýaly, gelmeli adamlar geliň geliň diýlende geldi. Indi diýmek onda şu Geljek adamlar şu, şoňa düşüniň. Şoň üçin hem indi men gönümel bir bir sany şu etjek teklibim bar-da. Häzir Türkiýede ýaşaýan türkmen aktiwistleriniň üstüne howp abandy. Şu gün gündiz maňa şony iki adam habar etdi. Mysal üçin aýdaly, şol habara görä bir 30 30 töweregi adamyň sanawy düzülipdir. Şol sanaw boýunça-da şol adamlar gözlenip tapyljakmyş Türkiýeden hemem-de Türkmenistandan gelen bir uçara mündürip, ýörite şony şolary tutup bir-birden Türkmenistana iberiljekmiş, şolar äkidiljekmiş diýip. Indi bu dogram bolup biler, ýalanam bolup biler, ýörite gorkuzmak üçin bir atylýan orta bir Türkmenistanyň şol ýörite gulluklary tarapyndan ýa konsullyk ýa ilçihana tarapyndan atylýan bir howsala-da bolup biler-dä. Ýöne haýsam bolanda taýynlyk görmeli. Ahmal galmak bolanok. Sebäbi olar duşman, duşmançylyk edýärler. Şo duşmançylyk edýänligi üçinem bizem şoňa taýynlyk görmeli. Şoňa taýynlyk görmek üçin siziň özüňiz indi köpüňiz tejribe topladyňyz Türkiýede. Men ony Şwesiýada oturan ýerimden size öwredip bilmen. Ýöne men gerek bolsa öz başarýan işimde kömek edip bilerin. Birinji aýtjak zadym, men size öňden bäri teklip edip gelýän, hökman bir resmi hat ýollamaly. Nemäň adyndan? Şu, mysal üçin aýdaly, Belki oňa birnäçe guramalar gol çekip biler, diňe adamlar gol çekip biler ýa-da ine şu häzirki döreden bir bileleşigimiziň adyndan şuňa bir at berip bolsa, şoň adyndan gol çekip bolar. Ýöne maksat näme? Prezident apparatyna, prezidente hem prezident apparatyna, parlamente, parlamentde Türkiýäň parlamentindäki, ýaňky mejlisindäki oppozision partiýalara hemem uly gazetlere, radio, telewideniýä şol hat türk diline barmaly. Men şony türkmençe ýazyp size geçireýin. Kime geçirmeli bolsa şu taýda maňa aýdyň. Onnoň men şol haty ýazyp geçireýin sizem şony türkçä öwrüp ähli ýerlere ýaýradyň. Hudaýa şükür häzir elektron adresleri bar hemme nemeleň edaralaň. Şol elektron adreslerden şony. Allygyna eňteriň. Goý barsyn şol hemme barmaly ýerlere. Ondan indi konkret şu üstüňizden ýaňky gapyňyzdan geläýen ýagdaýynda näme etmeli? Şo barada-da men belki siziň tejribäňiz meňkiden uludyr ýöne bizem Moskwada ozal Moskwada hem Aşgabatda göreşen wagtlarymyzda gören zatlarymyzyň esasynda bir üç sanyjak teklip aýtjak. Aňyrdan gelenine kimdir biri ine Dürsoltany eýýäm gözläp gelipdirler daňdanlar adamyň Şu ahmal wagty gelýär-dä olar. Gelipdirler, gapyny kakypdyrlar. Ine, şeýle ýagdaý siziň öz başyňyzdan inende, sizi gözläp gelseler, mysal üçin, kimdir biri gelse, gapyny açmaň. Açmaň. Gelen adama, hatda şol Kimem bolsa açmaň. Gapygözden serediň, gapygöz diýilýär-dä, orslar oňa glazok diýilýär, diýýär. Şo gapygözden serediň, kim dur gapyň aňyrsynda? Ýönekeý adammy, graždan eşigindemi ýa polis eşigindemi? Onuň haýsy bolanda-da, goý şo polisiň eşiginde bolsun, ýangyn söndürijiň, ýangynçyň eşiginde bolsun, tapawudy ýok, siz şoň udostowreniýasyny, ýagny ID kartyny talap ediň. Şoň özüniň polisdigini size görkezsin, gapyň gapy gözden görkezsin, şoň borjy şony görkezmek. Ondan ony görkezenem ýeterlik däl. Ony görkezenem ýeterlik däl. Siz eger-de sizi mysal üçin aýdaly, gapyny şondan soň açsaňyz, eger-de şoň polisdigine ynanyp, şoň udostowreniýasyny okap, gapyny açsaňyz, indi men biz seni plan ýerik äkitjek diýse, siz şonda hökman bir zat soramaly, order. Hany order? Meni äkitmek üçin orderiňiz barmy? Order sözi nämedigini siz özüňiz türk dilinde bilýänsiňiz, men şony Türkmenistanda hem sowet döwründe Türkmenistanda hem şol Sowet Soýuzynda ulanylan sözi aýdýan, ýöne özüňiz terjime edip bilersiňiz. Şo orderde siziň sagat näçede, näme üçin polis tarapyndan äkidilýändigi, haýsy adrese eltilmelidigiňiz barada maglumat bolmaly. Şol bolmasa, siz şolaň öňüne düşübem gitmäň, yzyna düşübem gitmäň. Sebäbi ol adamlar polis eşiginde gelip, sizi kim bilýär, tokaýyň içine äkidip ýenjip goýberjek. Ýa bolmasa şo taýda öldürjek, ýa başga bir erbetlik etjek. Şuny ýadyňyzdan çykarmaň. Sebäbi bir türk polisiniň eşiginde geleni bilenem inte oň elinde sizi äkitmek üçin ygtyýar bardygyny aňladanok. Şu zatlar ine biz öň tejribämizde kän gezek gördük. Türkmenistanda-da, Orsýetde-de. Onnoň Neme, eger-de şoň elinde dogrudanam orderem bar bolsa, mümkin bolsa şoň suratyny alyň-da, şo orderiň iň azyndan bir iki-üç sany öz nemeleňize, indi ýakyn gatnaşyk edýänleriňize, şu toparyňyzdan käbir adamlara ýa bolmasa arkadaşlaryňyza hökman geçiriň. Şoň suratyny geçiriň başarsaňyz. Suratyny geçirmäge ýol bermesede, ynha meni şuň ýaly adamlar şu wagt äkidýärler, indi plan bölüme äkidýärler diýip hökman maglumat beriň. Meň şu aýdýan zatlaryma gaty çynlakaý garaň. Sebäbi häzir şeýle döwür geldi. Indi Türkmenistanyň režimi has erbet işlere girişýär. Häzir şol öz ogluny goýjak bolup dyzaýar Berdimuhamedow. Şoň üçinem halk arasynda garşylyk artýar. Türkmenistanyň özünde-de, daşynda-da Şol etjek bolýan kümsük işine garşy Gurbanguly Berdimuhamedowyň göreş güýçlenýär. Netijede Türkmenistanyň režimem daşary ýurtlarda ýaşap Türkmenistanda halkyň hak-hukugy üçin üçin göreşýän, şoň ugrunda göreşýän adamlaryň garşysyna alyp barýan kümsük, ýaramaz işlerini güýçlendirýär. Diýmek, şu meň aýdýan zatlam belki-de siziň köpüňize geljekde özüni goramaga kömek eder diýip men umyt edýän. Eger başga-da nähili çäre görüp bilýän bolsaňyz özüňiz görüň, ýöne iň bärkisi şu üç sany ýönekeýje nemäni geňeşi saklasaňyz belki size peýdaly bolar. Indi şu pursatdan peýdalanyp men biziň gepleşigimizi diňleýän adamlara, aýratyn hem şu Türkmenistanyň içindäki adamlara bir gysgajyk ýüz tutasym gelýär. Gadyrly adamlar, ildeşler, mähriban adamlar! Şu edilýän işleň hemmesi Türkmenistanda ýaşaýan adamlaň hem-de şol Türkmenistandan mejbury çykyp gaýdan, iş üçin, okuw üçin ýa emigrasiýa mejbury çykyp gaýdan adamlaň hak-hukuklaryny dikeltmek üçin edilýän işler. Şonuň üçin hem mümkin bolsa şu başlanan işi dowam et, şu işimiziň ine şu basgançakdaky dowamyny gollaň. Özem erjellik bilen gollaň. Tomaşaçy bolmaň. Şu edilýän işleň gapdalyndan synlap oturmaň. Kimiň aty öňe çykarka diýip nemeden ýaly tomaşaçy bolmaň. Geliň hemmämiz bile göreşeliň. Şu taýda üýşüp gürrüň edýän adamlaň hiç biri hudaý däl. Siziň goldawyňyz bolmasa, şu taýdaky edilýän işleň netijeliligi pes bolar. Ynha, o barada mydama biziň ýüzümize basyp gelýärler, gözümize basyp gelýärler. Ine, 30 ýyldan bäri göreşýäňiz, 33 ýyldan bäri göreşýäňiz, ýöne şoň netijeliligi pes diýip, mydama şu ilkinji göreşip başlan adamlaryň ýüzüne basyp gelýärler-de. Elbetde, muny ýönekeý adamlar aýdanda-da birneme neme edýäň-de, düýrükýäň. Näme üçin? Sebäbi, eger-de şu wagt daşary ýurtlarda kösenip ýören ýaş türkmenleň ene-atalary mundan 33 ýyl öň batyrlyk görkezip, biz çykamyzda orta çykan bolsady, onda şol wagtlar Türkmenistanda iň bärkisi Gyrgyzystandaky, Gazagystandaky ýaly demokratik bir režim gurlardy. Ýa birinji aýtjak zadym. Ikinji aýtjak zadym, ozal sapy sypýança Türkmenistanyň faşistik, başistik režimine gulluk edip, şolaň dabanyny ýalap, soňam wezipeden kowlanda gaçyp gelip Günbatarda ornaşyp, bize iňirdeýän adamlara aýtjak zadymyz, näme üçin biziň işimiziň netijeliligi pes bolduka? Belki siziň uzak wagtyň dowamynda tä wezipeden kowulýançaňyz režime gulluk edeniňiz üçin biz ýeňip bilen däldiris şol başistik režimi. Şu barada pikir ediň. Bize iňirdejek bolaňyzda, bize at dakjak bolaňyzda, bize töhmet atjak bolaňyzda gorkyňyz öz içiňizde bolsun. Siz uzak wagtlap gulluk etdiňiz şol režime. Tä sapy sypýança, arabaňyzyň tigiri sypýança. Bu günki günem siz şu taýyk gelip günbatarda ornaşyp, ozaldan göreşip ýören adamlara iňirdemäňem, töhmedem atmaň, şyltagam atmaň. Özüňize şu taýdan ýer berlenine, güler ýüz bilen özüňizi garşylananyňyza şükür ediň. Sebäbi eger-de biri, kimdir biri başga birine iňirdemeli bolsa, biz size iňirdemeli. Siz näme üçin režime gulluk etdiňiz diýip. Emma biz sizden has akylly, paýhasly hereket edýäs. Biz kimem bolsa, öň režime gulluk edenem bolsa, goý şol gelsin, öň şol režim gurmaga kömek eden bolsa, indem bize ýykmaga kömek etsin diýip bize, biz size öz aramyzdan sesimizi çykarman ýer berýäs. Hoşniýetlilik bilen. Şoň gadyryny biliň. Hemem bes ediň indi şyltak atmana, atmaňyzy öňden göreşip beren adamlara-da, häzirki wagtda göreşe goşulan adamlara-da, ertir biri gelip göreşe goşulsa-da iňirdemäň şoňa. Näçe adam köpräk gelse, näçe adam köpräk göreşe goşulsa, biz şonça-da tizräk şol ýigrenji hem gan ganhor režimden dynarys. Üns berip diňläniňiz üçin köp sag boluň. Taňryýalkasyn Akbel Sapar aga söz ber aýdanyňyz üçin. Indiki sözi men Zarina Ahtamowa beresim gelýär. Olam biziň bir aktiwistimiz. Zarina Ahtamowa söz sizden. Assalamu aleýkum arkadaşlar, vatandaşlar. Ben burada söylediğin her şeye katılıyorum. Bizim bir olmak lazım. Biz birbirine destek vermek lazım. Biz taze aktivist olarak büyükler bize yol göstermek lazım. Hangi yolda yürümesi lazım? Doğru mu yol? Yanlış mı yol? Bunlara büyüklerin göstermesi lazım. Biz ne kadar bir olsak bizim kimse yıkamaz. Bizi kimse yıkamaz. Ne kadar güç gelse, ne kadar devreden taş aksa bile başımıza kimse yıkamaz. O yüzden size sesleniyorum herkese, aktivistler, insanlar, halk, herkes bir olalım ve bu yola doğru öne gidelim. Spasiba. Spasibo Zarina. Bolşoý bolşoý spasibo. Taňryýalkasyn aýdanyňyz üçin, gatylanyňyz üçin. Indiki sözi men Ahmet Rahmanowa beresim gelýär. Ahmet Rahmanow söz sizden. Gepläbilseňiz orsça-da gepleseňiz bolýar, tapawudy ýok, türkmençe-de aýtsaňyz bolýar. Ýok, türkmençe gürläýin men. Salam watandaşlar. Men sözümi şu atalardan gelen ata sözi bilen başlajak. Ýaşlykdan bilmeýän ýokdur. Şu ata ogullaryna ders berende, sapak berende bir oky berýär. Bir oky döwýär. Soň bir topak ot ok berýär. Hiç kim döwüp bilmeýär şony. Şony her aýsy, her birimiz ýaşlykdan bilýäs şony. Şu birleşse, birleşsek ala bizi hiç kim basyp bilmeýändigi, ýykyp bilmeýändigi dersini berýär. Ýaşlykdan bilýäs şuny. Maňa naprim meň tanyşlarym aýdýar. Türkmen däl, türkmen watandaş däl tanyşlarymam aýdýar. Şu sizleriň çykyşlaryňyzy görende haýran galýas diýýär. Sizler bir udar diktatora garşy siziňkiler edýär diýýär. Iki udar özleriniňkä garşy edýär diýýär. Bu şertlerde nädip söweşip bileris? Şu ýerde men şu liderlere seslenmek isleýän. Her biriňiziň arkaňyzda bir topar bar. Hany birleşeli, şonda görüň näçe kändigimizi. Birleşeliň. Allamyrat aganyň aýdyşy ýaly, olam aýdyp aýdyp geçdi. Aýry aýrydan bizler bir barmak. Birleşsek bir ýumruk. Ýumrugy hiç zadam edip bilmeýärler. Şonda režime garşy hakyky güýç bolar. Sag bol, Çyrta. Sag bol, Taňry ýalkasyn Ahmet. Geleniň üçin, Zoom-a gatylanyň üçin. Indiki sözi Merýem Baýramowa bereýin. A, Merýem Baýmyradowa, söz sizden. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Salamaleýkim watandaşlar. Ben de sizlere sizleriň aýdanlaryňyza goşulýaryn. Gençlerimize ýol bereli. Hemmemiz agzy bir bolaly. Agzy bire Taňry bil, agzalany gaňry bil diýerler ýa. Onuň ýaly bolaly. Hemmemiz agzy bir bolaly. Hemme liderlere Birleşmäge çagyrýaryn mende. Söz bereniňiz söz bereniňiz üçin köp köp sag bolsun aýdýaryn. Sag boluňlar. Sag bol Taňryýalkasyn geleniň üçinem, gatnaşanyň üçinem, biziň aramyza goşulanyň üçinem. Indiki sözi Musa Metafizik söz sizden. Salowmaleýkim watandaşlar köp sözler aýdyldy. Menä şu ýerde aýtjak zadym Ýaşuly diýip ýüzlenýäs, ýöne ýaşuly diýen ady mynasyp bolmaly. Ýaşuly türkmen taryhynda hemişe maslahata çagyrýan, agzybirlige çagyrýan bir näme figura bolup durýar-da. Bizde bolsa häzir gaýtam aýrymçylyk edýär. Biz haýyş etmeli däl, talap etmeli. Ultimatum hökmünde. Eger şol ultimatuma, talaba boýun bolmasa, ol ýaşuly diýen adyny aýyrmaly däl, oppozisiýa adyndanam aýyrmaly, hatarymyzdan çykarmaly, olary paş etmeli. Biz häzir diňe şu diktatora çykyş edýäs, ilk-ä şol gizlin duşman hökmünde seretmeli-de, şolary paş etmeli-de, şolary ýok etmeli oppozisiýanyň içinde. Şolar eger-de şon ýaly halkyň talabyny eşitmeýän bolsa, görmeýän bolsa, onda olar oppozisiýa däl. Näme üçin olar şu bir stola, tegelek stola gelip gepleşip bilenoklar? Daşary ýurtda adamlar rahat ýatmak üçin kellekeser talibanlar bilen gepleşýärler, tegelek stola oturyşyp, gujaklaşyp näme görüşýärler, ýüzünden gülýärler. A bizde näme hajathana barjak däl diýip, stoluň başynda hem oturjak däl diýýär. Näme sebäpden oturjak däl ol? Ol özüniň şahsy ambisiýasy üçin ýa başga bir maksady üçin oturasy gelmeýär. Ýa-da Geldi Kärizow diýip näme prawozasitnik bar. Her iki çykyşyndan üçünjisi tankyt etmek. Myrryzyry diýýär, ýene başga birine gep tapýar. Biziň bize on ýaly zatlar gerek däl, analitika gerek däl. Bize halk üçin göreşýän adam gerek. Daşary ýurtda Amerika bilen Orsýet duşman ýöne ykdysadyny götermek üçin şolar bir näme gepleşýärler. Biziň halk Türkiýede ölüp dur günde. Türkmenistanyň içinde adamlar ölüp dur açlykdan. Çagalar ene-atasyna garaşyp durlar. O akan derýalar gözýaşlar derýa bolup barýar. Şolar görenokmy şu oppozisiýa diýen iki sany näme ýaşuly diýen özüne ýaşuly diýen zat at alýarlar-da. Eger-de şolar şony eşidip, şolar aktiwistleri goldaýan adamlary zady şol çagyryşlary kabul etmese, olary paş etmeli-de ýok etmeli oppozisiýa içinden. Bolýa sag boluň. Sag bol. Musa sag bol Taňryýalkasyn aýdan gepläniň üçin, geleniň üçin. Indiki sözi Diriliş Türkmene beresim gelýär. Olam bir ýaş aktiwistimiz. Oňam ene-atasyna azar berýärler gaty erbet Türkmenistanda. Şoň üçin şu saparky sözi men Diriliş Türkmene bereýin. Salowmaleýkim gadyrly ildeşler, mähriban watansöýer doganlar, ähliňize köp salam ýollaýan. Men bu çykyşymda Türkmenistanyň diktator rejimine garşy göreşýän ähli ýutuberlere, ýutuber ýaşululara, hemmesine seslenýän. Ýagny biziň hemmämiziň maksadymyzy bir ýere jemläp, ýutubda, sosial mediaň ähli görnüşlerinde diktator rejimiň aýyplaryny we onuň halka edýän zulumlaryny şu güne deňeç aýdyp gelýäs. We bu günki gün bizler türkmen raýatlary bolup, türkmen raýatlaryň halkynyň adyny tutup göreşýän ähli oppozisiýa diýip atlandyrylýan adamlara seslenýäs. Siziň ýutub kanalyňyzy ýapsalar, siziň pozisiýaňyzam, özüňizem, hereketiňizem ýok bolýaňyz. Türkmen halkyndan başga pozisiýada, hereket-de ýok. Şu güne deňeç dernek diýip kanuny esasynda açylan hereket bar. O-da halky agzybirleşdirmäne, onam size göz edip görkezdiler, gözüňize dürtüp sadaka edip görkezdiler. Mundan beter size näme gerek? Şonuň üçin men bu taýda gepi ulaldyp oturdasym gelenok, ýutubda çykyş edýän ähli sosial mediada hereket edýän doganlarymyzy bir ýere jemlemeklik isleýän. Söz bereniňiz üçinem örän minnetdar we bu hereketimde men-de ýutuber bolarak şu halkyň derdine ýaraýjak we halka bähbitli bolaýjak wideo roliklary taýynlap size hödürlän diýip umyt edýän. Hoş sag boluň. Direliş Taňryýalkasyn. Saňa uly ustunlik. Hany Türkmenistanda nesip bolsa toýda görüşeli. Hereketimize, göreşimize dowam yza çekilmek ýok. Indiki sözi men şu ýerde Farhada beresim gelýär. Farhat olam bir aktiwistimiz her gün protest geçýär. Tüweleme onuňam aktiwisti 100% her gün bir ýerlerde bir ýerlerde miting geçirýär plakatlar bilen hemme ýerik çykýar. Farhat berekella söz senden. Salowmaleýkim watandaşlar. Salowmaleýkim türkmen halkymyz. Men şu taýda birinji şu türkmen göreşini alyp barýan, türkmen göreşine, ýaňky Türkmenistanyň diktaturasy üçin garşy bolan göreşe goşulýan hemmäňize taňryýalkasyny aýtýan. Şu Zoom-y başlaýanlaryň hemmesine taňryýalkasyny aýtýan we şu taýda bir zat diýjek. Ýaňky watandaşlarymyzyň, dostlarymyzyň, egindeşlerimiziň aýdyp geçişine görä, Türkmenistanymyzda şu alnyp barýan ýaňky diktatura garşy göreşimizde daşardan seredip durup ýaňky bu bir topar oppozisionerleriň atlaryny aýtdyk, sebäbi olar sanasaň sogaby bar, barmak büküp sanardan kän. Bular hemmesi bir ýere gelmegi mümkin, ýagny gelip bilýärler. Ýöne käbir özleriniň şahsy meseleleri boýunça Sen it ogurladyň, sen at ogurladyň, sen eýtdiň, sen beýtdiň diýip bir topar özleriniň şahsy meseleleri boýunça aralaşyp ýagny ylalaşyp bilmän gelip halkyň öňünde çykyş etýärler. Bu çykyşlar meň pikirimçe ýalňyş. O çykyşlary etmek üçin hökman ýutuba çykyp ýa-da efire çykmak gerek däl. O çykyşlary etmek üçin ellerinde telefonlary bar. Nomerleri bar hemmesem şumat tehnologiýaň ösen wagty ellerine jaň edip ýa bolmasada bir çäýnek çaý demläp köpüsi aýny welaýatda aýny ýurtda aýny şäherde ýaşaýa şo bir ýerde bir birini çagyryp oturyp gürleşip bilýäler ony ýutuba çykaryp hem özüni maskara edip hem halkyň öňünde başga problemany çözmek gerek däl ikinjiden biz şumat ýaşlar bolup ýagny halk bolup biziňki ýa DBT däl ýa Halmyrat Söýün däl, ýa Sapar Yklym däl, ýa Geldi Kärize, ýa başga däl. Biz biriniň magirantam däl, biriniň elinde işleýän gulam däl, biriniň elinde işleýän adamam däl. Biz halkyň içinden çykdyk. Halk bolup şumat biz diktatura ýaby bar, şeýle bir suwly ýaby göz öňüňize getiriň. Şo ýapda biz suwy bulap otyrys-da şeýdip, öňe. Öňümizdäki böwedi aýyrmak üçin bulap otyrys. Şoňa kömek etjek bolýan halk bar, şolar gelip bize ýaňky suwy bulan wagtymyz kömek etjek bolýalarda, gel beraber elimiz bilen iteli diýip. Kömek etjek wagty käbir oppozisionerlerimiz ortadan çykýada, ýok beýdip bulasaň bolmaýa diýýä, arka dönder diýýä. Käbiri ýok gapdaldan goýber diýýä, käbiri ýok ýokardan goýber diýýä. Şeýdip halkyň ünsüni bölüp otyrlar. Näme diýýä, edip bilmejek bolsaň, goşulman otur. Hakyky edip bilmejek bolsaň goşulman otur. O iki simiň arkasyndan çykyp gürlemegi her kimem başarýar. Sebäbi gürlenmejek sözem galmady, aýdylmajak zadam galmady bärde. Nury aga-da aýtýar, Myrat Kurbanowam aýtýar, Düýejem aýtýar, Muzapberowa-da aýtýar, hemmesi şu nirde oppozisioner bolsa şu taýda gatnaşan adamlaryň hemmesem efirde çykyp gürledi, gürlejek zadyny. Indi diňe hereket gerek, birlik gerek, bir ýumrugy urmak gerek. Indi bize o ekrana çykyp bir topar gürrüň etmäne gerek ýok. Köp gep eşege ýük. Diňe hereket gerek. Indi biziň wagtymyz ýetdi, zamanymyz doldy. Bolýa bular 30 ýyl oturypdyr daşary ýurtda. Bizem oturmalymy 30 ýyl? Indi biz oturjak däl 30 ýyl. Biz otursak biziň çagalarymyz nähili durmuşda bolýa? Biziň gelejegimiz nähili bolýa? Kim ýykýa bu diktaturany? Her kim bir tarapa çekse, bir ýüpi her kim bir tarapa çekip oýnap oturyp, diktaturaňam işine gelýär bu zatlar. Aý bolýalaý öz arasynda bir ölüşip bolsunlaý diýe. Öz arasynda bir-birini iýip bolsunlaý bular diýe. Etjek bolsak niýetimiz bir bolsa, maksadymyz bir bolsa hemmämiz bir ýerik jemleneliň. O kepder uçuryp oýun oýnan ýaly işler däl bular. Bu ýurtdan bu ýurda gidip kepder uçurmany bilýär ýaşulymyz sag bolsun. Ýöne gelibilenok. Bolýa gelmesin. Hiç birisine-de gelsin diýemzok. Ýöne zoom protestasy geçirilýär malades sag bolsun gurnanlara taňry ýalkasyn. Bärik samolýoda bilete pulam töläňok, ýa wiza üçin posolstwa-da baraňok. Diňe telefon açýaň zooma girýäň. Şu taýyk girip gürläbilenoklar. Näme üçin? Sebäbi olaň ýutubda ýurdy bar. O ýutubda ýurt gurup howada o ýagmadyk ýagman duran buludyň nirä ýagjagyny hiç kim bilenok. Bulaň ýutubda gurýan ýurdy meň pikirimçe şol, ýagman duran bulut. Oň haýsy welaýatda haýsy şäherde haýsy döwletde ýagjagyny hudaý bilýär. Ony ýutubda gurup halkyň beýnini bozup o wremeni komitet bolýa siz wremeni komitet döretdiňiz meň ejemi kakamy baryp o taýda kösäp ýörler hany haýsyňyzyň wremeni komitetiňiz kömek etdi. Bir topar ýalan zatlar bilen halky aldamaňda, iliň güýji siliň güýji diýýär. Halk nirä gitse hemmämiz jemlenişeli, hemmämiz orta geleli, nirde oppozisioner bar bolsa, ta mundan tutaly Geldi Kärizow iň ulusy diýýäsdä, şondan tutaly Çemen öräsine çenli. Hemmesi gelsin bir ýerik. Bir sanam lider seçeli içimizde. Adalatly. Hemmämizem şoň arkasyndan şo bilen bilelikde ýöräli, halk bolup ýöräli ýöne, halk bolup. Ýöne biziň käbir oppozisionerlerimiz bagyşlaň, bular diňe prezident bolmagy arzuw etýär. Diňe kreslony arzuw etýär. Sebäbi wagtynda gowy iýip bilmediler. Wagtynda gowy iýip bilmediler, galan keminem prezident bolup iýjek bolýarlar şular. Ýöne oňa biz ýol bermeýäs. Bir diktaturadan uje doýduk, ikinjisine ýol bermeýäs. Halk hereketi, türkmen halky, ýaşlar diňe öňe. Bagyşlaň biraz köpem gürledim. Taňryýalkasyn söz bereniňiz üçin. Diňe öňe. Kim bize birleşse gelsin, birleşmedik şo iki simiň aňrysynda oturybersin. Meň pikirimçe ömrüniň Farhat. soňuna çenli şoň ýaly iki simiň aňrysynda oturýar. Bolýar ýani şu Farhat. wagtlarda tankydy nemeler hökman däl Farhat. Ýani biz bärde agzybirlige çagyryp otyrsa şu wagt Sag bol. ýeri däl o Ýo menem de zatlar. Farhat agzybirlige Taňry çagyryp. ýalkasyn. Taňry ýalkasyn geleniň üçin, goşulanyň üçin. Ýani seniňem meňem aýdyşym ýaly goşulýan saňa yza ýol ýok, diňe öňe. Diňe öňe. Şoň üçinem diňe öňe. Indiki sözi men Mälik Berdä beresim gelýär. Şulam biziň bir studentimiz. Ors neme Ukrainada okaýar öýtýän şol, ýalňyşmasam. Ýok, Rossiýada, Rossiýada. Rossiýada, hä. Hoş geldiň Mälik Berdi, söz senden. Hoş gördük watandaşlar salowmaleýkim hemmäňize şu zuma ýygnanyşanlara tomaşaçylara. Menem öz gezegimde näme diýeýin taýýarlanma taýýarlanmadym bu gepleşige menem öz gezegimde şu bäş welaýat bäş dogan owalam bir Şiraly Nurmyradyň aýdyşy ýaly şahyrymyz Bäş barmakdan ýumruk ýasap, düýpli hereket islär diýip, ötüp gidipdir-de, görgüli. Menem indi şu türkmen halkynyň bir ýaňky aýdylyşy ýalak bar-a, bir şu. Beýik maksat bar işiň düýbüni tutmak üçin zuluma garşy durup bir ata-babalarymyz 5000 ýyllyk taryhy bilen tanalýar da o indi şolaň bary ýüzüni gar etmän türkmeniň bary täzeden direlmegi wagty geldi-dä meň aýtjak bolýanym. Şeýlelikde gepem bar eken uzaldyp oturjakka şeýleräk Agzybir bolalyň, hereket edeliň. Agzybir bolsak işimizem ugruna bor. Sag boluň. Mälikberdi Taňryýalkasyn saňada okuwda başarlar, üstünlikler. Sag-amanjak öýe barmagyňy arzuw etýär. Şu ýerde biziň bir nemämiz bar, Aýbölek bir aktiwistimiz bar. Söz senden Aýbölek gepläbilseň. Hawa salam watandaşlar Enejan söz bereniňiz üçin sag boluň. Watandaşlarymyzyň aýdýan sözlerine goşulýan hemmesini goldaýan. Ýaşulular şu wagt diýip otyrlar internetde wirtualnyý döwlet gurup otyrlar, her hili nemeler gurup otyrlar welin onuň bize peýdasy ýokdy aktiwistlere. Ýöne aktiwistleriň kellesini çaşyryp bir ýol görkezilenak. Biziň islegimiz, biziň arzuwymyz şu wagt oppozisionerleriň birleşmesi. Şularyň bir bir bolup halka ýol görkezmesi. Eger-de siz Türkmenistan demokratik ýurt isleýän bolsaňyz, ynha size mümkinçilik, ynha biz sizi çagyrýas, biz garaşýas siziň goldawyňyza, siziň şul berjek nemeleriňize, sowetleriňize hemme zady garaşýas, goldaýas. Sizi birleşmäne çagyrýaryn. Menem çagyrýan şu wagt altmyşdan gowrak adam otyr şu taýda. Şu gün şoň üçin birleşdik. Oppozisionerler, prawozaşitnikler, beýleki guramalar hemmäňiz bileleşeliň, agzybirlik bolup şul diktatura garşy hakykatdanam göreşýän bolsaňyz, eger hakykatdanam göreşýän bolsaňyz, onda şu taýda görkeziň özüňizi, ýol beriň, ýol görkeziň ýaşlara. Men-menlik etmäň, şahsy öýke-kinäňizi arkaňyzda goýuň. Bizem öýke-kine edip neme edip oturyp bilýäs welin o neme bolanok-da bu. Bu ýola çykdyňmy sen şahsy meseleleriňi arkada goýmaly mysal üçin. Şoň ýaly halk halk bolup aktiwistleriň adyndan halkyň adyndan sizi çagyrýas, size garaşýas. Goldaw beriň, ýol beriň. Sag boluň Enejan. Aýbölek sag bol Taňryýalkasyn. Geleniň üçin Gabi Gabi Alero söz sizden ýaş aktiwistimiz Merdan öýtýän şoň ady. Merdan Badrow adym familiýam Merdan Badrow. Salam aleýkum bütün türkmen halky. Meniň aýtjak zatlarym gaty farkly-da, neme, şu başga oppozisiýalardan ýa-da başga bir gelmän, ine şu başga men-ä tanamok, şahsy olarak hiç birini tanamok. Men gürleş gürleşdim arada-syrada, amma ýöne hiç bir uwaženiýe bile goýman adamlar, indi şolara bir neme geçjek bolýan-da. Indi birinji awgustda protest boldy. Ýa-da bir başga ýerlerde protest boldy. Ýani Istanbulyň içinde köpüsem şo öbür oppozisiýalardan zaten. Ne ýuwarlak stol bar. Geliň dedik, gelmediler. Näme üçin kömek etmediňiz? Madem siziň amajyňyz näme siz hemmämiziň bir nemämiz e, şu diktaturany ýykmak bolýan bolsa, näme üçin kömek etmediňiz? Näme üçin gelmediňiz? Indi şolara bir soragym bar. Hany e, ya özüm bir zat diýjek diýjek de olar. Eger siziň ine şu oppozisiýa biz o tarap bu tarap diýýän bolsaňyz, özleriňiz arkaňyzda şuňky ýaly adam bar bolýar diýseňiz, gidiň onda bir gün bize bir protest edip görkeziň, bizem size owo ine şularam oppozisiýa diýeýin. Bir gezek bir protest ýapyp görkezsinler. Ondan soň men olara e, evet sen etdiň ýani dogry diýjek. Diňe internet ulgamynyň üstünde oturyp diňe gürleýärler. Emma görkezen zady ýok. Görkezen hiç bir zady ýok. Ýöne YouTube-yň ýa-da ne internet ulgamynyň içinde oturýarlar, aýdanyny aýtýarlar, aýdanyny aýtýarlar. Aşadan oturyp halk da sadece kommentariýa ýazýar. Görkezjek bir eliňde bir zadyň ýok. Näme üçin muňky zatda? Halka agzy birleşdirmegiň ýoly da näme? Biraz bir bir neme bolmak lazym, otoriter sistema bolmak lazym. Ýagny bir sistema bolmasy gaty maglumy bir zat. Ne? Bir bir de bir zat diýjekde şu şu wagt ýani şu wagt DWT-den DWT-den başga bir jemgyýetçilik gurama ýa-da Oguz derneginden başga bir jemgyýetçilik gurama barmy? Ýok. A bir bir şifriň altynda hemmämizem bir hereket edip bileris-ä. Hemmämiz bir hereket etmemiz gerek. Emma bu zatlaryň bir syýasy tarapdan ýa ýa-da näbilim her tarapdan bir kömekli ýa-da näl diýeýin indi men türkmençäm hem gaty gowy däl. Beraberligi beraberligi saklaýan bir zat bolmasy gerek ýani bir sistema. Bez sistema bu zatlar bolanok. Bolanok. Ana 33 ýyl diýýäňizde 30 33 ýyl ýaly mümkin zat bolman mundan soňam bolanok. Yani yandakylarda kusura baksa baksyn bakmasa da umurumda. Yani bir sistema bolman soň ne şunki şunki bir hereket ne DVT bir hereket. Hereket yani daşardan olsa da sesini duyurup zat etdi. Bir ne sesini duyurmak üçin yani indi şunki ýaly düşünip resmi tarapdan görüşmek gerek, ämi? Resmi tarapdan. Resmi tarapdan görüşülýän görüşmek üçin näme açmaň gerek? Dernek. Dernek bar elimizde. Ne hereket DVT hereketi. Bunu ileride siyasi partiýa da dönüştürebiliriz. Ne Allamyrat Rahim aýtdy, neme halky birikdirelim, zat edelim. Emma biz bir bolmadykdan sonra bu zatlar başaryp bilmerse bir bir şifriň altynda hemmämiz bir bir bolmadykdan sonra muny başaryp bilmeris. E, şu taýda bir rugsat berseňiz men çalaja bir goşmaça bir neme goşmak isleýän eger rugsat berseňiz. Ýagny maksadymyz e, tankyt etmek däl. Maksadymyz ine halkdan gelýän sese-de gulak beriň. Halk e, birleşmek isleýär, birleşmegiňizi isleýär. Şoň üçin e, görýän tankydy belliklerini aýdýar. Şo taýdan hem özüňize sapak çykaryň danym. Diňe ekranda däl-de, hereketde. Ýagny hereket müň gezek gaýtalanyňda-da peýdasy ýok bir zady eger meýdana çykyp hereket görkezmejek bolsak diýip manyda agzybirleşeliň, agzybirleşendigimizem halka görkezeliň. Şeýtsek beýleki Türkmenistanyň içindäki halkymyzam daşary ýurtdaky türkmen jemgyýeti, Türkmenistan halky özüne ruhy goldaw tapar manysynda şu wagtky gepleşigimiz. Ýagny haýyşnama, ýaşulularymyz halk sizden edýän işleriňizden gollaýanam bar, nägile bolýanam bar, şondan özüňize sapak çykaryň manysynda. Ýok, şu halda düşünip ýaşuly diýýäs, ýaşuly diýýäs. Aý şu ýaşuly sözüni eşidende men dejawu boldum. Ine Z kuşagy diýe bir şey bar-da. Z kuşagynyň herhangi birisinde Türkmenistan Türkmenistan diýse umrunda bile däl şolam. Yani lider liderler de, diýmän de oppozisiýa zadynda da indi sadece TikTok'da ya da orada burada platformalarda özüni görkezip zat etýärler. Ine bizzat özlerine ýüzleneýin. Bir eliňizde tutan bir almaňyz barmy siziň? Özüňizde bir eden zadyňyz barmy? Sadece sosyal platformadan başga. Bir de görkeziň, yemin ederim görkeziň ine şu bir protest ediň ya da başga bir zat ediň. Bir eger görüşýän bolsaňyz bize subut edip beriň, onda diýeli ýa siz subut ýani görüş etýäňiz. Muny bilip bileli bizde. Ýöne boş boş. Bir de bir zat diýjekde, şu ýöne öz özüňize bir ne şu liderlermi näme bolsa da öz özlerine bir göwünlik berip egosyny tatmin etmän bilip başga nasamjeli görüşýän nasamjeli görüşýän liderlere, nasamjeli bu ýol üçin ömrüni beren adamlara hapalyk atmaň. Edip bilseňiz hapalyk atmaň. Özüňiziň-ä haýryňyz ýok, başgalary-da hapalyk atmaň. Ine, bu da haýyşym bolsun sizden, ýagny ine edebi dilde diýeýin men size. Çok köp sag boluň. Başga-da kän soraglarym bardy. Wagtymyz biraz kysykly. Aýtjak zadym kändi. Wagtymyz biraz kysykly. Başga adamlarymyz gepleşsin. Köp sag boluň. Sag bol Merdan. Sag bol. Taňryýalkasyn geleniň üçin, gatnaşanyň üçin. Indiki sözi men Döwran Imamowa bereýin-de. Döwran Imamow söz sizden. Salam watandaşlar. Gowumy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy sag-aman işläp sag-aman okap ýörmüsiňiz? Meniňem aýtjak bolýan zadym şu şu taýda şu mitingi şu zoom protestini gurnan gurnan adamlara gurnan aktiwistlerimize köp köp sag bolsun aýdýan. Birem şu şu taýa gatnaşan oppozision hereketimize birem aktiwistlerimize birem watandaşlarymyza köp köp sag bolsun aýdasym gelýär. Ikinjidenem aýtjak zadym şu oppozision hereketi aktiwistler hemmämiz bir ara gelip toplanyp agzybir bolmagymyzyň wagty geldimikä diýip pikir etýän. Bizler agzaly bolsak biz ýene diktaturany ýeňip bilmeris. Biziň maksadymyz bir bize biz özümiziň pikirlerimizden şahsy pikirlerimizden daşarda toplanmak biziň maksadymyz. Näme diýjek bolýan, şu taýda şu taýda bize agzybir bolsak, bize hiç hiç bir güýç daşdan içden bizi ýeňip bilmez. Onuň üçin hem diktatura režimini biz ýeňmek üçin agzybir bolmak zorundaýys. Watandaşlaradam bu taýdan seslenýän, biz agzybir bolýas, nesip bolsa, inşallah, bize goşulmadyk oppozision hereketlerde goşular, inşallah. Olaram biziň agamyz, olaram biziň watandaşymyz, olaram biziň türkmençiligimiz. Onuň üçin aýtjak bolýan zadym diňe agzybirlik. Agzybirlik bolsa hiç bir güýç Hiç bir güýç agzybirligiň öňünde durup bilmez. Onuň üçin watandaşlar agzybir bolalyň. Başga-da aýtjak zatlarym şu Türkmenistanda gynalyp ýören halkymyzyň biz bärde dogan güneşi biz bizden güýç alýarlar köp watandaşlarymyz Türkmenistanyň içindäki watandaşlar. Onuň üçin biz hereketimizi dowam edýäs. Hereketimizi hiç haçan yza yza gaýtmajagymyzy Biz bu taýdan watandaşlarymyza söz berýäris. Biz watanymyz üçin ýola çykdyk we tä janymyz çykýança yza dönmeris. Sag boluň maňa söz bereniňiz üçin. Döwran Ymamow sag bol söz geleniň üçin gatnaşanyň üçin ullakan taňyrýalkysyn aýtýan indiki sözi men Baýram Türkmene beresim gelýär Baýram söz sizden. Salowmaleýkim. Здравствуйте всем. Men orusça aýdaýyn, okey? Bolýa? Aýdaýyň, aýdaýyň. Да. Сейчас сейчас очень ситуация плохая в Туркменистане и очень плохо народу, поэтому нам нужно объединяться всем и э, э, надо дела делать уже, спасать наш народ. Э, всем остальным лидерам э, прошу вас между собой объединяйтесь, потому что есть чаты, и, как говорится, с каждого вилаята есть своя группа. Вы объединяетесь, мы простые люди, активисты, как говорится, мы вас поддерживаем, финансово поддерживаем, лайки ставим. Вы сами между собой каждый раз э, имейте, имейте связь, как говорится, в любой момент. Вот. Потом а, хочу сказать огромное спасибо реально, кто действует. Я вот вижу, да, Мурат Курбанов, он действует. Он ездит в каждый город, в каждую страну. Как говорится, ДВТ партия, она расширяется. Все присоединяются. Вот. Кому нужно, иншаллах, все будет хорошо. Всем сабыр. Вот. Берегите себя, особенно активисты, которые живут в Турции, потому что это очень жестокий режим. Вы берегите себя, я хочу сказать. Мы-то здесь, в Америке, в Европе, более-менее. Вот. Все, спасибо огромное за слова э, предоставленные. Спасибо. До свидания. Спасибо, Байрам, то, что вы присоединились в наш Zoom. Огромное спасибо вам большое. Şu ýerde bara Kimene diýe bir aktiwistimiz bar. Kimene söz sizden. Alo, Kimene? Ýok, olam efirde otyr ýöne mikrofony öçük öýtýän. Onda sen men sözi Süleýmana bereýin. Süleýman söz sizden. Eşitýäňizmi? Hawa, eşidip dur. Assalamu aleyküm vatandaşlar. Menem yani çoktan beri girmedim böyle Zoom gatnaşyklara. Örän şat e, sizi bärde görmen. Görmem üçin. Yani benim de aýtjak geplerim budur. Artık e, yeter yani böyle herkes tek başına gezmekten. Yani bir araya girelim. E, bir aýdyp geçdi ýaşuly bir şu bir beş parmağımız beş parmağımız bir yumruk gibi olsun. Yani birleşmesek hiçbir şey olmaz yani burada. Bir de bu yaşlara aýdyp geçmek, aýdyp geçesim gelýär. Bärde işläp durlar. E, bugünkü günü bile yaşap durlar. Sigortası yok, şeyi yok. Sen, sen az mesela gittin Türkmenistan'a yaşın 25, 30 oldu, 35 oldu. Senin ne sigortan var, ne pensiyan var. Ne bir şey edeceksin? Tamam öýüňi aldyň, jaýyňy aldyň, tamam maşynyňy aldyň. Başga näme şey edecek? Yani artık yeter dememiz gerekiyor buna. Hemmemiz bir araya girelim. Ağzı birliğe başlayalım yani yavaş yavaştan. Ну, я, короче, не, не так уж и красноречив. У меня все. Спасибо всем большое. Дальше. Bayram spasibo. Taňry ýalkasyn geleniň üçin, gatnaşanyň üçin. Ha Süleýman, indiki sözi men Baýram Alaliýewe bermek isleýän, olam biziň bir köneden aktiwistimiz. Baýram söz sizden. Salam aleýkum watandaşlar, gowy ýagdaýlaryňyz. Men azjyk balnoý gysgajyk geplejek. Hem grip hem bir elim döwdürdimde. Geçmiş bolsun. Görüp otyryn, gaty begendiriji zat. Şuny ýaly zat bolmasa ýöne diýlik goýmaly dälde dowamly hereket edip güýçlenmek gerek. Berdimuhamedow hiç kim bu adam. Hiç kim ýöne bir gorkak batyr. Şu taýda bir uly güýç döräbilse goşuny topuny alyp gaçyp gaçyp gidibiljek adam ol. Özem seredip görseň 5 million halky aram okasy sanasaň Berdimuhamedowyň tohumy bir 100 adam bardyr ýa ýokdur. 100 adam bir, bir hojalyk getirip otyr. Özem gorkuň baryp ýatany şu üns berip görüň geçen ýylky korona zamanyndan Berdimuhamedow şu 50 näçe sany oglan ýogalandan soň halk aýaga galyp ugrandan soň Berdimuhamedowyň Watan programmadaky çykyşlaryna serediň ýüzi wapşe üýtgedi, wapşe üýtgedi ýüzi. Öňki gülüp dörenje ýüzi ýok onuň. Ondan soň öldi diýen bolup ortalykdan ýiten boldy, indem öwrenişip gitdi, aktiwistlere-de öwrenişdi. Ýagny ömründe muny ýaly nemäni görmedik adam şu halkyň aýaklanyp özüne garşysyna durjagyny görmedik adam. Nämemiş ertir günortan Arkadag o Nuryşkaň bir gowy sözi bar. Nyýazowa diýýärdi. Telewizory soksaňam beýik serdarym, radiony soksaňam beýik serdarym, indi ütügi sokmana-da gorkýan diýýärdi pahyr. Şulam şon ýaly. Gije-gündiz 24 sagat Arkadag, Arkadag, oň manysy näme? Arkaňda dag ýaly bolmaly, haýsy halkyň arkasynda haýsy graždanyň problemasynyň arkasynda dag ýaly boldy. Haçan, nirde? Ýa Arkadagym, mähribanym, gahrymanym diýip çapakçylar bar bir süri diýmäýin diýsem. Gahryman sözi on ýaly mutmy ýagny bedawamy? Ýani her kime paýlanýarmy? Ýani mun ýaly masgaraçylyga getirdiler olar türkmeni. Mun ýalam bolmaz. Şu türkmen iki türkmeniň biri birikmesini islemediler şu güne çenli. Iki türkmen biri ýerik gelse hökman içine şübhe tohumyny ekýärler. Şu taýdan aýralyp dagalyp gitmesin. 30 ýyllaky ne tejribe de şu. Biz ýaňy ýaňy çykan adamlar bir ýyl iki ýyl tejribe. Başla. Söz beren üçin sag boluň başla. Azıcık yarar. Bayram sana da bara geçmiş olsun. Allah derrew şyfaňy bersin. Menem şu aýdylaryň hemmesine goşulýan we şo ýerdäki oturan ýaşululara ýüzlenýän. Siziňem wagtyňyz geldi. Bizä bir aşakdan çykan aktiwistler hemmämiz ýaş. Siziň 30 ýyllap nemäňiz bardyr, tejribäňiz bardyr. Indi şo özüňiz bara çykyş etmekden ýadamadyňyzmy? Gelip sizem bize goşulyň indi. Biz prostoý adamlar, biz prostoý ýöne halk biz. Bize goşulma wagtyňyz geldi. Şoň üçinem bize goşulmagyňyzy aýtýas. Goşulasyňyz gelse ine halk hemmämiz arkaňyzda, siz biziň arkamyzda bolmasaňyz halk bolarak goşulmasaňyzam onda siz öz ýoluňyza dewam dowam ediň, ýöne biziň ýolumyza çykmaň. Biz özümiz halk bolup özümiz ýurdumyza gidersem, ýurdumyzy alarsam goşular goşulmajaklara mara gelip goşular bize. Ýöne siz 30 ýyllap nirde oturan bolsaňyz, şo ýerde oturan oturmagyňyzy dowam edersiňiz. Biz sizi almarys şo mahal. Aýdarys biz siziň ýüzüňize, siz bize şeýdipdiňiz, siz bize-de şeý diýipsiňiz diýip. Ana ondan soň gatyny biz görerismi ýa siz görersiňiz. Musa siz bir zat aýtjak bolýaňyz öýtýän, size söz bereýin. Ýok ýok maşalla diýjek bol. Bol. Dogry aýtdyňyz. Söz aýdyp geçeýin şu ýerde. Bagyşlaň bir üsgürip neme boldy. Aýdaý. Şu wagt halkyň umydy gitdigiçe düşýär. Näme üçin? Daşardaky syýasy toparlar, ýagny aktiwistler birikmän, hersi bir ýerde tozana gurban bolup ýörler. Halkam näme diýende Berdimuhamedow ogluny goýjak, Serdar Berdimuhamedowy goýjak diýip, uje şoňa ymtylyp ugrady. Halk şoňa neme berip ugratdy. Sebäp näme üçin daşardakylar biri bilenok, hiç ýoly bilenok. Biz şol diktaturany, diktatory ýykjak bolsak, Berdimuhamedowyň garşysyna aktiw, projeli, aktiw, projeli syýasy topar we güýç döretmeli biz. Ol nähili? Türkmenistanyň kanunyna görä 40 ýaşy dolan, ýokary bilimi bolan, Türkmenistanyň raýaty, Türkmenistanyň prezidentligine dalaşgär bolma mümkinçiligi bar hem düzgüni. Şoňa gabat gelýän adamy öňe çykaryp, şoň arkasyndan ullakan nemäni güýç döretmeli. Ol eýtjek beýtjek bilen bolanok. Proýekt men Türkmenistana baramda şu zat etjek. Oba hojalygynda bu zat etjek, polisiýada bu zat etjek, goranmakda bu zat, ylymda bu, bilimde bu, saglykda bu. Konkretno proje döretmeli. Şonda halk ynanar, şonda halk arkaňa düşer. Şol halky arkamyza alabilsek, Berdimuhamedow arkany oglunam goýubilmeýär şu taýyk. Isleýän, mundan soň islänini edibilmeýär. Näme üçin? Garşysynda uly güýç döräp otyr. Şu güýji döredibilsek biz iň uly başarymyz şu. Yani intek bu dowamy kän, kän wagt alar. Ýöne şeýle bir ajaýyp bir zat çykarmaly orta. Her kim duran ýerinde, oturan ýerinde elinden gelenini etjek bolýar. Biri bilmän heläk bolup ýör, kim kimden öýkeläp ýör. Bu haçana çenli dowam etmeli bu? Nirä çenli? Başaran işimiz hem bolmaz. Berdimuhamedow hem ýene bir zat haýyşt etjek aktiwistleriň köpüsi şu ýerdedir. Şyhy müfti diýdi, ol maksat Türkiýe ne diýdi? Diňlemäň bu güjükleri, biziň bular bilen işimiz ýok, bularyň eýesi bilen işimiz bar. Bular bu proýekti siziň siziň üstüňize gygyrdyp, eje-bajy goýman namysyňa degip seň psihologiýaňy üýtgetmek, soň özüne ünsi çekmek, etjek işiňi etdirmezlik bulaň maksady. Şoňa düşüniň haýyşt. Nirden jaň etse-de, nirden geplese-de üns bermäň, halkyň özi jogap berýär. Dogry iş etseň halkyň özi görýärem, halk saňa eýeçiligem etýär, halkyň özi jogabam berýär. Haýyş sizden, üns bermäň şolara. Olar bir ullakan proýekt. Şu biziň ünsümizi ýoldan sowmak bunuň maksady. Köp sag boluň. Enejan rugsat berseňiz Sag bol Baýram ýene aýdanyň üçin. Aýt aýt Nury aýt. Nemem aýdaýyn iň soňky jemleýji öz pikirimi. Türkmenistan şu wagt ýangyn ýeri. Türkmenistanyň içinde ot ýangyn ýeride adamlar gyrlyp dur, kösençlik, gytçylyk, kynçylyk. Şu zatlaryň hemmesi biziň türkmen halkyna uly zyýan berip duranyny görüp dursuňyz. Olar sesini çykarsa, olary türmä basyp durlar, olar köseýärler. Ýani şu zatlary hemmämiz görüp durus. Ýöne näme üçindir şonda-da ine oppozision toparlar öz şahsy kiçiräk bähbitleri sebäpli şol halkyň kösenmeginiň üstüne bir udaram bular berip dur. Ýagny eger siz halk üçin çykan bolsaňyz, onda siz halkyň islegine görä hereket etmäge borçlusyňyz. Eger borçly bolup edibilmeýän bolsaňyz, onda gaýrat ediň-de ekranlardan gidiň güm bolup, nirä gitýän bolsaňyz, ýitiň ekranlardan. Eger halk çagyranda halkyň ýanynda görnüp bilmejek bolsaňyz, siz näme, hususy kärhana açdyňyzmy? Hususy kärhana üçin geldiňizmi bärik? Peýda, şahsy bähbit, biznes üçin geldiňizmi? Ýok. Halk üçin geldiňiz dämi? Onda halkyň islegi birikmekmi? Onda halkyň islegine görä-de hereket etmäge borçlusyňyz. Eger ol eýle, ol beýle diýjek bolsaňyz, şolar ýaly zatlar diýjek bolsaňyz, onda gaýrat ediň, Ekranlarda görünmäňem, ynha şular siziň üçin synag, synag, halkam şu zatlary synaga salyp otyr. Ýaňky Enejanyň aýdyşy ýaly, şol synagda-da geçersiňiz ýa-da geçmersiňiz, ol siziň eliňizde, eliňizdäki ygtyýar. Şo ýangyn ýere eger halas etmek isleýän bolsaňyz, agzybirleşme görkezeliň. Kim agzybirleşip bilýän bolsa, ine görşüňiz ýaly 60-70 adam bolup şu wagt bir zoom nemäni geçirip otyrys, arasynda protestleri geçirdik, ýollaryň açylmagy üçin meýdanlarda-da görüşildi. Elimizden gelýän zat edilip dur. Ýöne şol birinji mekdep, birinji klasdaky ýaly bir ýüki guk howa tarap çekip dursa, balyk deňize çek çekip dursa, öküz gury ýere tarap çekip durjak bolsa o ýük ýöremeýär. Şony bilýän, şony biziň kiçjikligimizden öwredilen zat, şony hemmämizem bilýäs, ýöne gynansagam şoňa görä hereket edemzok. Znaçit biziň ýalňyşlyk özümizde-de bar. Şo ýalňyşlygy düzetmek häzirem giç däl. Şonuň üçin beýleki toparlara, toparyň ýolbaşçysy hökmünde görünýän adamlara çagyryş edýäs. Eger şundan beýläk şu halkyň çagyryşyna goşulyp ses bermejek bolsaňyz, bizem sizi boýkot ederis, efirleriňizem diňlemeris, efirleriňize dizlaýkam basarys. Hatda hemme watandaşlarymyza-da çagyryş edýän, diňlemäň, halkyň üýşen ýerinde şolaram bolup bilmejek bolsa, onda görünmesinler efirde. Efirde-de görünmesinler. Halk bilen şolar adam. Hemmämizem halk bilen bile adam. Öňdäki toparlaryň hiçisiniň peýdasy ýok, eger halk gollamajak bolsa. Ana şony biliň. Köp sag boluň hemmäňize. Minnetdar. Söz sözüňizi Nury sag bol. Indi mister Kişpirowska berelimi sözi? Bir minut bir zat diýip, eger şu şu başga bir oppozisiýalar birikmejek bolsa, bularyň amajy ne olduğunu biz zaten bilmiyoruz. Eger bize gelmejek bolsalar, biz bulary ne hormat goýamyzok. Na samom dele, men öz şahsy adyma hormatam goýjak däl, şu adamlary uwažat hem etjek däl. Özleriniň öz-özleriniň näme edip ýörenini bilmän adamlary men ýa-da halkymyz ynanjyny kaýbeder. Çok sag boluň. Bolýa Merdan spasibo aýdanyň üçin. Mister Kişpirowskiý söz sizden. Salam aleýkum hormatly watandaşlar. Bardy. Onam bir aýtsaňyz. Salam aleýkum hormatly watandaşlar, hormatly Zoom-a gatnaşyp oturan hormatly aktiwistler. Şu taýda bir söz aýdasym gelýär. Ýaşulularymyzyň aýdan sözi bar, ata-babalarymyzyň. Uly başlar, kiçi işler diýen. Biziň ulularymyz şeýdip otursa, Sapar Yklymow, Halmyrat Söýünow gelmese, goşulmasa, pikirini paýlaşmasa, hatda pikiriňi aýdaýan ýagdaýyňda-da halk duşmany edip çykarsa, ýaşlar näme etmeli? Ine sorag. Näme etmeli ýaşlar? Iň bärkisi adam bilen intellekt ýagdaýynda uwaženiýe bilen gürleşmäni bilenaklar. Bir hakda gürrüň aýdylsa o geç sakgal žurnalist sumagy diýýäň dälmi? Angliýadaky pelançany diýýäň dälmi, Şwesiýadaky pelany dälmi? Adamyň intellekti şahsyýetine görä at bermäni kiçeltýän adamlar, özüne kiçilik bilýän adamlar. Biz ýaşuly diýip şonda-da hormat goýup otyrys şolara. Näme boluş bu? Şumy ýaşululyk mertebäňiz? Bolýa, bolup bileniňizi bolduňyz şu wagta çenli. Biziňem aramyzda, öz aramyzda aktiwistleriň arasynda dawa bolýa. Mysal üçin, ana arada studentleri gozgamaly diýip mesele çykdy. Men aýtdym, studentleriň ejesi kakasy ýokmy şolaryň diýdim. Diňe aktiwistler goldamalymy diýdim. Sen şol sözi aýtdyň diýip Kaşpirowskiý sen halk duşmany diýip ýazmady meni hiç kim.